Akşamınız hayırlı, hormatly adamlar. Giýiç ýaxşy, hoş geldiniz. Bugün sizin bilen ýa-ni gyzykly temanyň gürüňine derse hemme temalarymyz hem gyzykly ýöne. Temalarymyz gitdikçe de hasam gyzyklylaşýar. Ýyleşler bugün sizin bilen birazrak kiçiräk bir zat okars, ondan soň gatyly bir analiz ederiz. Indi bizim neme vardır? Şu tarihi bilmesem ama bolanok soň ýalňyş nemelere bir tejribeler aýdylan zatlar bilen hereket edýär-de jemgyýetler şeýle. Bugün ýine ýakyn we bilinmeýän bir taryhymyz barada gurrun ederiz. Gaty ýakyn özem Gahrman Ece bardy. Gahrman Ece, Gurban Sultan Ece diýen ýaly bir şahsiýet bardy Niýazowyň. Biz bu taýda aslında Niýazowyň gelip çykyşyny o bilýäsde. Gurban Sultan Ece barada nemedende. Şu taýda görýän nemäňiz bir suwdyň karary. Suwdyň kararynda da şeýle alalım onu. Народный суд Сталинского района Ашхабадского областта diye TSSR. Yine bu taýda hemme zatları yazılı durandır. Size şeýle görkezeň, soň men bunun asıl nemesinden paýlaşjak. Indi bu tema boýunça geçen ýylyň başlarında Halmyrada da bardy, Saparada da bardy, Gönefirde çıkış edip durkak yine şu dokumentin kopyası köp adamın elinde var. Azatlyk radiosunun esasen elinde bar ýöne çıkarıp görkezene okuyazan näçe ýyldan bäri var. 2005 ýa-da 2006 ýyllardan bäri ellerinde var. Biz aýtdyk, o sizin elinizde var, çıkarıp görkezin. Ýine hakykatdan hem bir nemäňiz bar bolsa, ýa-ni aňyr tarapa hyzmat etmeýän bolsaňyz çıkararsınız, çıkarmalısınız dedik. Son neme geçen Hacif'in kanalında görkezdiler şunu demesine. Ýöne munun esasy birinci dargadylan kopýasy Saparagyň elinde bolmaly. Saparagy o tapsa soň ekranda özem çıkarıp görkezer. Ýöne şu at size nemedäki kopyasyny görkezýäs, dijital bir kopyasy. Sud bolupdyr umuman, näçinji ýylda bolupdyr sud? 1944-nji ýylda bolupdyr. Ýine sudyň nemeleri aşağında türkmence terjimesi var, onu okarys, ýöne bu galan nemesinden paýlaşarsy, görersiňiz, okarsyňyz, gyzyklanarsyňyz. Gaty bir möhüm bir neme zatdyr bu. Näme üçin Gurban Sultan Ece sud edilipdir? Nämäniň suwdy, näme üçin gizlenýär, näme üçin aýdylmaly? Bunu hemme kim bilmeli. Tutuş halk bilmeli. O zatlaryň hemmesiniň sebäplerini gurrun ederiz. Indi ýanky ýokarda ýazanyň o terjimesini okujak. Ýerleşler. Şeýlerä bir nämäni alala. TSSR'ın Aşgabat Oblastynyň Stalin rayon halk sudy tarapyndan administrativ jerime salmak baradaky karary 25 ýanwar 1944 ýyl. Stalin rayon halk sudynyň agzalary halk sudyasy Allahanow halk oturdaşlary Özgürdiýew we Kerimowa diýär. Näme ýazypdyr görele. Stalin rayon halk sudy Stalin rayonunyň we Gypçak Owa Sowet tarapyndan hödürlenen materiallar esasında özüni amoral sözünü bilýäňiz, ahlakdaşy diýmek. O aslında ahlaksyz durmuş alıp barýandygy sebäpli milleti Kürt TSSR'ın Aşgabat Oblastynyň Stalin rayonunyň Gypçak Owasynda 1910-njy ýylda dowulan partiýada
durmadık. 4 klas bilimli, hiç yerde işlemeyen, görellesiz durmuş alıp barayan 3 sany kiçi yaşlı çağalı Gurban Sultan Niyazowa karşı karar kabul etti. Suud karar kabul ettir. Materiallardan belli bolşayalı Kıpçak Ova Sovetinin yaşayıcısı Gurban Sultan Niyazowa yan yoldaşı yani äri Atamurat Niyazow bizim beýik Sovet vatanymyzyň dönügi. Faşistlere karşı şol agyr söweşde Demirgazy Kawkazda bir atriat garamzadalar bolup meýletin nemis faşistlere yesir düşdüler diye. Yine illeşler ýadyňyzda bolsa bir Atamurat diýip bir film bardy. Hemmek men bilýändir. Atamurat diýip. O taýda nähili tanatdylar. O gahrman. Ýene näme diýip. Ýöne bu Sowet nemesiniň suudy. Bu ona bir nemede tutmak gerek. Nä derejede adalatly bolar bolmaz. Ýa o kanakdyňyz görersiňiz. Umuman o Atamurat ýene Kerki şäherine ady berilen adam o şeýlerek bir adam ekeni. Soň näme diýer? Ol kanun düzgünlere uygun bolman Sowet grajdanlarynyň rahatlygyny iziderli bozup, biziň sosialistik umumy ýaşaýyş prinsiplerimize gawat gelmeýän hereket edip, kommunistik ahlaklary bozany üçin amoral, hojalykdy ahlaksyz özüni alıp baran üçin köpçülükde päk niýetli grajdanlaryň ýaşaýan ýerinde öýünde her türlü şahsiýeti belli bolmadyk erkek kişileri, bikarları, bihepbeleri, spekulantlary, ogurlary, yaltalary üýşürüp spirtli içkileri içmekliğinin netijesinde uruş, goh galmagal turuzup umumy kanunlary bozýar. Inde şikayet edýärler. Gurban Sultan ejäni diýerler. Näme üçin şikayet edýärler? Öýüne erkek getirýär, iýip içip uruşup günde goh näme. Soň goňşulary şikayet edipdir. Soň üstünde suud işini alyp barypdyrlar. Dowamında halk suuduna şeýle de sosializm kolhozynyň partiýa ýeçeýkesinden material gelip gowuşdy. Bu materiallarda Gurban Sultan Niyazow, ýa materiallar hem bolmaly bunyň diýmek arhivde. Bu diňe suudun karary. Suudun karar alan suudnamalaryny hem delalar bolýar, o zatlara. Ýurda baran soň belki görüp bor, belki diýip aýdýan häzir düşündirjek, belki näme üçin belki diýänmi. Bu materiallarda Gurban Sultan Niyazowyň halk arasynda şerçi we gıýbatçy umumy kada kanuna gawat gelmejek hereketler bilen zähmet söýer, päk niýetli kolhozçularyň adyny zaýalaýandygy beýan edilýär. Sowet vatanymyzyň kyn we agyr gün döwründe haçanda Sowet halky faşizmi ýeňmek üçin elinden gelenini gaýgyrman zähmet çekerke o tılda Gurban Sultan Niyazow ýaly hiç ýerde işläsi gelmeýän, arassa zähmet çekip bizim beýik Sowet vatanymyza ägirt goşasy gelmeýän jemgyýete ziýan berici elementler peýda bolýar. Umuman bir jemgyýetçilik düzgünlüğüne karşı hereket edýändigi el alınýar bu taýda. Umumy aýdylanda. Sosializm kolhozynyň partiýa ýeçeýkesi halk suudundan Gurban Sultan Niyazowa jenaýet işi gozgamazdan mejburi ýagdaýda zähmete çekmek bilen dogry ýoly gönüpdirmegi talap edýär. İş nemesine iýberjek bolýarlarda. Materiallary gözden geçirip Stalin rayon halk suudu karar kabul etdi. Yerli ınandırıcı suudnamalaryň ýygnanmagy sebäpli grajdanka Gurban Sultan Niyazowyny
administrativ jogapkärçiligi çekmeklige dogly esas bar diýe. Soň şu taýda dowam ýok şu nämäniň ýene-de okap geçeýin. TSSR-ın ýokary sowet prezident prezidiumunun 28 awgust 41-nji ýylda kabul eden 7 maddasynyň esasında adatdan daşary ýagdaý umuman urşun başlanan o döwründe şeýle edendir diýjek bolýar-da. Çıkaran çözgütü suwdyň Stalin rayonunyň Gypçak Owa Sowetiniň ýaşaýjysy Niyazowany biziň Sowet sosialistik watanymyzyň bähbidine sosializm kolhozynyň meýdanyna 30 gün möhletli mejbur zähmet düzediş işlerine uğratmak bilen jerime salındy diye. Oňa ceza beripdirler 30 gün boýunça bir ay bir meýdanda işleýär bir bilmedim nähileri ýiberen bolsa ýiberendirler. Eger Niyazow 3 günüň dowamında işe durmasa onu sosial ziyanly element hökmünde görülüp jinayet işi gozgaljakdygy barada duýduruş berilmedi diye. Yani şu 30 günlük jerimesiniň nemesidir de haçan iş ya neme tapılsa şonda işlemeli bolup biler. Umuman şeýle owa nemelere gatnaşanlar. Indi geleli bu yazgy nireden nädip bawa bu taýlara geçdi. Bärlere geldi. Indi Nikolay Gerasimov diýip bir adam bar eken, jurnalist ýalak bir näme. Diýe jurnalist diýelim. O arhivleri gezip görken şuna gawat gelýär. Soň gawat gelenden soň ikisany kopyasyny çykardy ýa özüne. İkisany kopyasyny o çykardandan soň bu waka ýalňyşmasam 2004-nji ýa-da 2003-nji şu ýyllar töweregi bolan waka. Soň originalyny alıp nämäniň ýanyna barýar. Niyazow ine gör näme tapdym diýip Niyazow alıpdyr. Bu zatlary Halmyradaga, gurun berýär Halmyradaga eline geçen ilkinji ýa-da Gerasimov'un elinden. Bu hazır gurun beren. Soň Niyazow bunu Alýa sag bolsun diýip soň izinden bunu urup ýa-da Nikolay Gerasimov diýilen adamy o urup dälhana ýatyrýarlar, däldirapdyr bu diýip erwede edip urupdyrlar. Soň bunu men nemelerden gördüm. 2004-nji ýyllarda gaty uly nemeler işler alyp barypdyrlar. Şu Gerasimov çykarmak üçin daşky insan hukuklary guramalary. Soň Orseýde göýüp beripdirler. Orseýden hem näme geçipdir Norwegiýa. Yani Norwegiýa geçmäke Orseýde wagty Halmyradaga bilen duşupdyrlar. Şonda ine şunun kopyasyny beripdir Niyazow. Barada näme maglumat soň. O ýeneden bir maglumat bar eken video görnüşinde onu o islesen berip bilerin diýip aýdypdyr o videoda. Ýa-ni Jadan bilen Niyazow Saparmurat Niyazow erkekler bilen ýatýan videosu ekeni aýdyşy boýunça. Soň o berip geçişmendir, näme geçipdir soň şol alan travmalar sebäpli. Birazrak soň kellesi üýtgäp başlap nämäni duşmagy ýene nämeler gadan edipdirler-de. Baras şu wagt 20 dälmi onu bilemzok. Gerasimov. Niyazowň şeýle bir ýagdaýlar bar pikir Jadan bilen bilelikde. Aýdyşlaryna görä şu videonyň kopyasy Akvel Saparda bar diýerler. Ýene geçen şu dokumentte aýtdyk-a. Ýa Azatlyk radiosunda bar diýip näme çykaryp görkezen oklar adamlara. Indi şonuň ýa Niyazowyň erkekler bilen ýatýan nemesi videosu varmış ýyleşlerine. Bu zatlar gittikçe daha kızıklılaşıyor. Niyazow meselesi. Soň Niyazow deddomda wagtdan onu şu deddomdaky nemeler zorlayan eken, o zatlar açyk we bilinýän eken barby. Aýdylanok ine bunu hemme halkdan başga, halk köpçüliginden başga
jurnalist diýip görenler hemme sen bilýär. O ýöne şol adamlary ine Gurban Sultan Eje meselesine geçeli. Häzir käbirleri aýdyp biler, o ölen adamyň näme etmeliler diýip näme edipdirler ýanky. Bilmedim. Ors döwründe mi yerleştirilipdir ýa-da Arap döwründe yerleştirilipdirmi? Yo, Arap döwründe däl, Araplarda eýle däl, men bilýän. Ölen adamyň izinden tanqid edip bolýar, dogrularyny aýdyp bolýar. Sowet döwründe girizlen bir zat bolmaly. Ýani bizim medeniýetimiz bilen baglanşykly bolmayan bir häsiýet, ölen adam arkasından gurrun etmeliler diýilen. O ölen adamyň näme üçin aýdýarlar muny? Sebäbi köplenç şu zalimlaryň ýa-da halka, köpçülüge köp ziýan beren adamlaryň arkasından gurrun edilýär. Ýöne ol halka ziýan beren adamlara Sowet nemesine hyzmat edip giden adamlar. Ýa-ni Sowet rejimine hyzmat edip halka da zulüm eden adamlar. Soň şonuň näme edilmegini öňüne almak üçin o şeýlere bir ýagdaý näme diýär. Indi şeýdele o Gurban Sultan Eje'mize bir ýatlap geçeli. Umuman ölen adamyň o arkasından gaty gowy gurrun ediler. Hemme adam aýdylar we aýdylmalandyr. Şo gurruny aýdýan adam, ýa-ni ölen adamyň arkasından gurrun etmeli däl. Dogry däl, hoş däl diýilen bir sözler bar da. O kanun dan üstünme ine şol pikir. Ine kanun ýazypdyr, dokumenty bar, hemme zat bar. Ve bu adamları ýa-ni Türkmenistanyň başyna ine şu Gurban Sultan Eje'niň loludygyny ýazýar da. Lolu bolanlygy sebäpli goňşulary şikayet edipdir, suud edilipdir. Suudda da suud edilipdir, ýa-ni jerime de berilen. 30 gün lagerde işlemeli. Mowt. Indi bu zat gaty möhüm bir zat. Bir çağany o aýda lolu ahlakdaýdan bozuk bir aýaly ýetişdirse, ine Niyazow ýalak adamlar ýetişýär. Şu bilýän zalim, ganhor adamlaryň çağalyk döwrü ine şunun ýaly bolugusuz ejelerin ýa-da daş döwrü bolugusuz bolup bilýär. Şolaryň elinde ýetişen adamlardyr. Ine Niyazowyň ahlaksyzlygynyň nemeleri şol sebäpleri we şunun ýaly köçelerde onda munda ýetişen çağalar, şu ýaly aýallaryň elinde ýetişen çağalarym neme bolýarlar? Aralyjy ýadyndan çykmaýan o daş döwründen dowamly korkan diýeli, şüpheli seredýän ýagdaýlarda şekillenýär olaryň düşünjeleri. Niyazow medil şeýler akdy. Ine Gerasimow aslında o orijinalyny getirip berýär. Bermän başga bir ýerlerden hem näme edipdiler. Aslında Gerasimow belki ýaraňjaňlyk etjek bolup edendir diýip aýdylýar da. Şeýlerak bolmaly diýerler. Ýani şonu getirip bermegine garamasdan Gerasimow o dälhana ýatyryp bir ýylmy, bir ýarym ýyl töwerege saklap şeý edipdir. Ine bolýan wakalar o şeýlerak indi Gurban Sultan Eje'niň bir giden heykellerini etdiler de. Her ýere heykellerini dikdiler. Ine medallar o döredipdirler. Näme garaşsyz bir tarap Türkmenistanyň ordeni diye. Kredim ordene Türkmenistanyň ordeni 1996-njy ýyl diýip ýazypdyr aşağıda. Gurban Sultanyň şekline goýupdyrlar. Bu dälligi seredip bilýäňiz. Ine şu bir samly oly ine soň bir manatda da goýupdyrlar. Bilmedim 2004 mi 2002-nji ýyllarmy deme baslan 1000 manatlyk bar, 1000 manatlyk tengeler. Bilýänler bilýändir. Şo taýada baslan. Biraz hemme ýerde ine suud nemesinde adalat nemesinde Gurban Sultan Eje bar. Elinde ine bir globus bir kitap bar. Onda da Gurban Sultan var. Düşünüp bilýäňizmi? Çağa ýetişdirmek boýunça da
Burhan Sultan'ın heykeli var. Yetiştiren neme dünyaya getiren çağısam o bir Niyaz Fiyalak Samsık neme. Ve kızıklı yine göreyen zadınız Burhan Sultan Ece şu. Ne fikir ediyorsunuz bu arada? Hazır bir sani video görelim. Yani ses yazgısı videoda değil aslında. Şu an dinleyeli. Burhan Sultan'ın yetiştiren oğlunun aydiyan sözlerini dinleyeli. Türkmenistan'da bana ediyorlar. Nemşip 9 klas ediyen, nemşip 10 ediyen, iller 12 klas ediyen. Ol bilerek artıklar. Orta mektep esası bilim vermeli. Kalanı oğlunun uyuyan, söyleyen uğru olmalı. Şon tapmalı. Ol teknikada işleyecek, işleme ya matematik olacak mı? Görünüp dura oğlanlıktan mı? İlla kimin neyim olacak? Ben sonun birinci günden reformadaydı yani. Gidin mekteplerde 8. 9. klaslarda okuyanların kuruluşun. Şolar sayılan haysi uğurdan bilen okuyubu yiti. Eden haklara ben diyenmeyin. Sebebi bilim ministerinin oturanlarım para yattılar. Yukarı okuyacağıyla rektörleri var turun hani. Yine siz. Cevap veren dağa okudun çıkarın okudup diplom vereninde cevap veren dağa onun ıkbalını ağırdan emedi yani. İşine, kuturdu, biz bunu yetiştirdik. Nava. İyileşler. Yani Burhan Sultan Ece'nin oğlu Sapar Murat näme diye okulları 9 klasa getirdin diye o 12 klas o yerine 9 klas okuyalar. Bu diye doğru zat ya oğlan deyip gürleýärdi o taýda ýa gyzlaryň adam geçen ok. Gyzlary hasabym etmeýän bolmaly düşünüşüm boýunça. Ýa 8. 9. klasda barmalymış o şo näme iş başarýan bolsa soň şo wezipe gelmemiş. Okuwam gerek däl, hiç adam gerek däl diýe. Onun yerine meniň ruhnamamy okan diýe-de umumyň ruhnama ýa okulýan döwürlerinde aýdylan o sözler bolmaly bular. Ve bunun adına da reforma diye. Yani ayette reformanı o geçiren vaxtımızda diye. Son izinden benim diyenime de naklar deyip o nemesi vardı bir hili. Spektakl oynayat elmide ama son adamların fikir ediyatı o ministerler ervet diye. Niyazov kovu diyen neden oklar. Ay diye aytsa da eden ok diyen yal bir çağanın pikirin lensiyalık bir neme döredipdirlerdi. Niyazov'am şu spektakl oynayan. Sovatsız cemiyetem ona niyatı. Bizim eştiyatık o ministerleri yok etmeli. Türmeye basmalı olur. Ervet o Niyazov kovu nämçin kovu çıkıp aydiyara ekranda barır. Aydıp dura. Elmida ama dine bu nemede däl hemme ministerlikler ya her bir ýygnagynda diýenime danaqyna tur ýerinden boş sen işinden diýe o soň adamlara may gowetde ýine işden hem çykardy. Diýenin etmesen şeýle bolarsyň, akylly bol diýen ýaly. Ine şeýle bir siýasat ýöretip geçdiler. Ine şo ýöreden siýasatlaryň içinde de bilim nemesen bardy. 9 sınıfa getirdiler. Ine ona Niyazov öz ağzı bilen aýdy. Demek jogapkar şu. Bu adam gatyly ziyan berdi. Yani Türkmenistanyň halkyna gaty ulu ziyan berdi. Anan ýa-ki Gurban uly gelip şunun neme edip giden zatlaryň üstüne yerleşdi. O berkitde taýarlanan ýa-ki taýin bişirilen nahary servis etdi de. Ýa-ki Gurban uly ýine esasy bişiren şu Faramzada. Awa onam ýa-ki neme ýalaky adam Gurban Sultan ýalaky adam yetiştirse şeýle bolar ha. Gurban Sultan 48-nji ýylda yer titremede ölüp gitti. Yani ölüp gitse de ine şunun ýaly nemeleri yetiştirdi. Bularyň dogry düzgün bir maşgala azalar hem bolmaly däl. Sebäbi depdoma berilmeýär da çağa.
Doğru düzgün maşgalası ya da goňşular hem eýe çykmandyr da. Bilinýär, mysal üçin şol Gurban Sultan tanalýar da bir suud edilen özem 44-nji ýyllarda Aşgabatdan ullakan däldir. Hemme bir-birini tanaýandyram. Eýe çykmaýarsa mejbur neme yerleşdirmeli bolýarlar. Deddomda da şeýle bir zat var. Sowet döwrüniň deddomlarynda şu Komünist Partiýasyna hyzmat etjek adamlary ýetişdirýärler. Ýani Osmanlı döwründe devşirme diýip bir neme bardyr. Gullary tutup getirýärler, ýetişdirýärler. Şolaryň içinden iň gowy ýetişenlerini alyp o esker boljan, esker edýär, başga zat boljan, başga zat şey diýip neme diýerler da. Sowet döwründe dem şonuň ýaly diýip ýanky deddom nemesinde ulanýardylar. Soň deddomda da ýanky Niýazowy urup zorlap şo taýdaky özünden ullar, beýlekler şey diýip neme diýär. Soň ene Jadan bilen ikisi bile erkekler bilen neme diýen videosu bar diýip ne Gerasim faýdýar. Ýöne ýere däl. Soňam bularyň şeýle bir zady bar. KGB elmada ama şonuň ýaly kompromant etmek üçin ellerinde bir zat neme diýär. Niýazowy özem bilýär o videony düşürilen wagtda mejbur düşürmeli bolýarlar. Ve ine bir ýalňyş hereket etseň ine şu zatlary çykararsy orta ýene näme diýip kompromant edip ulanýarlar da diýen etmek üçin, kontroldan çykmak üçin ine Gurban Ulynyň hem şonuň ýaly videolary hökma suratda bolmaly. Taýak ýýänleri bolmaly. Bundan hem erbetler bolup biler. Indi onu ýurda baransaň çykaryp bilýäs bu zatlary. Ýani umuman aýdylanda şu Gurban Sultan ejeňiň ýa hakykatyny okuduk da ahlakda aýdan bir çökkün bir neme. Kabul edilip bilinjek ýagdaýda şol döwür üçin hem şeýle, ondan öňki döwür üçin hem şeýlere bilmedim günümizde nähil Türkmenistan şu wagtlar üýtgeşik diýerler o taýda durmuş. Şunu kabul edip bilinir mi bilinmezmi? Yani o şeyle mesele de aslında o Gurban Sultan'ın o işler etmegi kızıklı bir mesele değil. Kızıklı yeri ine şu taýda näme ýazýar Gurban Sultan ejadyndaky okuw terbiýeçilik toplumu diýär şu arkasında şu nemäniň heykeliň arkasında binanyň ýüzüne ýazylan ýazgyny okasaňyz. Ine gelip bir sanyly boldy okuw we terbiýeçilik nemesine ad verilýär. Hassahanalara ad verilýär. Ene Mehre we Gurban Sultan ejadynda, ene Mehre merkezi ene näme diýip birden heykeller edilýär. Aýa ad verilýär. Ene medallara onun şekli verilýär. Ýani orden, pikiriň orden nemesine Gurban Sultanyň kellesi bar. O pullara basypdyrlar. Soň bu cemiyette ahlak nädip bolsun ya şu başdakylardan gelýär. Ene Gurban ulam edil şonuň ýaly. Ahlak çökkün bir neme. Berdimuhammedowlara. Ýöreýde de saýlaýarlar şolary. Şonuň ýaly nemeden gelmeli. Ve ahlaky düzgün adamy getirip bilmeýär. Sowet nemesinde şeýle bir zat bar. Şu gol astynda tutýan respublikalar bardyr 15-14 sany. Şolaryň hemmesinde ahlak çökkün bolmaly. Ahlak çökkün bolsa bilim, terbiýe we geçmiş tarih bilen hiç zat bilen gyzyklanmaýarlar. Olara da şo zatlar bilen gyzyklanmazlygy gerekli. Şo zatlar bilen gyzyklansa ýa-ni gol astynda durmaýar. Men diýä tarihim şeýleken diýä sen Orsa seride Orsun tarihi yok. Orsun tarihi yok. O sen kim diye de son täzeden güýçlenýär. Jemgyýetleriň güýçlü galmak üçin adam sanynyň köplügi demeli däl. Ýa-ni tarihi bilen bağlanşykly bolmak, tarihini bilýän bolmakly gerekli. Ine biz Niýazowyň nemesini bilemiz ok. Geçmişine ve soňky ýaňy ýakynda bolan zatlar. Menem bardym şu zatlar bolan zatlaryna diýip aýtsam ýalňyş bolmaz. Ýöne bilinen ok. Näme üçin bilinen ok? Azatlyk radiosynyň elinde bar.
Görkezene. Indi Halmurad ağaň nemesine aýdyp bereýin. Ne Gerasimov berýär bunu. Soň sana kasetasy var. Niýazowyň şol erkekler bilen bile ýatýan onan berjekdi ýa. Ýa onan bereýinmi diýip soraýan bolmaly. Getireýinmi diýip indiki gezek duşuşanmyzda onan bereýin sana diýip söz berýär. Ýöne duş bilmeýärler. Şeýlelik bilen ýöne o kasetalar bolmaly diýerler. Hatda aýdylyşyna görä Welsaparyň arhivinde bar diýerler. Welsaparyň uly arhivleri barmyş, ýyldaşlar ine şol adamda bar diýdiler. Men bilemok, ýöne bar diýerler. Nemede de bar diýdiler-de. Ine şu ýaky görkezen dokumentim Azatlyk radiosynyň arhivinde dur. Ýöne görkezen oklar, näçin bilinmeli. Başyna täze edip her ýerde Gurban Sultan boldy, Atamrat boldy, Gurban Sultan boldy. Şäherlere, etraplara, hasanalara ularyň atlary berildi. Her nemede heykelleri var. Meniň ýaşaýan ýerimde, ýa-ni dostlukda bir merkezi bir neme var. Yol var diýeli adamlaryň ýöreýän park ýaly-da. Şonuň bir ucunda Atamradyň heykeli var, beýleki ucunda da Gurban Sultanyň. Näme iş var olaryň otaýda? İksem o düzük adam bolmaly däl. Gurban Sultanyň nemesi belli. Indi şul adamları başyňyza getirýärler, onam gizläp saklaýarlar. Görkezmän. Bar Halmurad ağa hemmesine tawşyryp berýär, soň şol eline alan, ýa-ni Gerasimovdan alan original kopýasyna Sapar ağa uradypdyr. Sapar ağa da bolmaly. Tapsa original kagazylaryny ekranda görkezer. Şeýlerek bolýan zatlar. Soň deme barda Aýdyn Niýazow gowuty häzirki göre gowuty diýär. Men düşünemok, ýa-ni gowu diýilen sözü ýa-da erwet diýilen sözü näme göre deňeşdirip aýdylýar. Ine gowu diýjek bolsaň ýa-da erwet diýjek bolsaň, iň gowusy bilen deňeşdir. Bular Gurban oğlu bilen deňeşdirýärler. Iň erwedi bilen. Bu şeýlede bir zat bolup bilermi? Ine Niýazow bularyň hemmesine ine ors elinde tutýarlar. Ýa hemmesine bir kompromanty bar. Arhivlerde durýar. Kasetalary bar. Ine size gahrman. O goşgular ýatladyp çağalara Gurban Sultan barada. Yer titremede de diňe Gurban Sultan ölen ýaly, başga adam ölmedik. Gurban ulam geldi, o yer titremedäki ölenleriň mazarlyklarynyň üstünden jaý gurdular, göçürüp dargadyp. Bularyň hemmesi şol bir nemeden. Bular Türkmenistanyň halklaryna düşman adamlar. İçinden çıkan bolup biler. Ýöne düşman adamlar. Düşman adamlar ve kellelere işleyen adamlar däl. İýleşler ine şeýdip ýeneden bir zadyň üstüne açtyp gittikçe de gyzyklylaşar bu zatlar. Bilmeýän zatlar gatykan has bundan hem agyr meseleler var. Türkmenistanyň halkyny galdyryp bilmejegi entek ýa-da düşünüp bilmejegi aýdsaňam ýa-ni tanyş däl-de, gyzykly bolmaýar. Ýoksa ine şu zatlar Türkmenistanyň nemesini bitirdiler, ykbalyny. Ýok etdi, nesillerin geleceği ýok etdi bular. Geljek ýok indi halkda häzir şu wagt. Kimler ine şularyň eli bilen etdi. Nirdäki ýok bir jelebiň çagasy diýip aýdaýyn başlarsynız. Gelip Türkmenistanyň o başyna baş bolýarmyş. Olam Türkmeniň başy bolýarmyş. Kabul edilip bilmeýän zatmy? Edilip bilinjek zat däl.
Niye resmen Türkmen, kakasının hem o kimde näwelidir menim pikirimçe. Atam rahat diýip aýdylýar ýöne. O näwellem bolup biler. Ýagdaýlar şeýle. O käşke çağalarynyň hem ýaşyny ýazan bolsa-da, o 3 sany kiçi çağasy bar diýär. Soňra näşe taýdan bilerdik. O Sapar Murat Niyazowyň kakasy Niyazow mu dälmi? Ne? İyileşler. Bu pikirleriniz aydın. Bolýan zatlaryň nemesi? Akıl daşı. Hazır men komentariýalary bära almandyryn. Alayın. İyileşler komentariýalaryňyz bilen dowam edeli birki. Yine şey dip o ýurdy. Ya ahlaksızlaryň eline tapşyryp ýa Berdi Muhammedow hem Niyazowyň gyýstap berýän. Ýa Niyazow ýa galboýmy diýip sorajak bolsaňyz, däl ýa biseksual bolmaly. Biseksual diýmegem erkek bolsa da aýal bolsa da bile bolup gidberýär. Adamlara diýil ýa. Cinsiyet tapawudy ýok. Şeýle bolmaly Niyazow. O gynandyrjy o ýa şunuň ýaly bir ejäniň elinde dogulmak, soň deddoma yerleşdirmek elbetde onuň günäsi däl ýöne. Onuň günäsi dälmiş diýip türkmeniň başy bolmaly diýen bir zat ýok. Başga bir ýerlerde gezbermeli bolan. Ýöne Ors nemesi KGB-nyň protokolu nemesi boýunça şol gol astynda duran 14 respublikany tutmak üçin şunuň ýalap biheppe ahlaksyz ýa maşgala geçmişi bozuk adamları getirýärler, ýörüýte getirýärler. Şol adamlar bilýärler hiç haçanam oturup bir peýdaly iş etmejegini bilýänlikleri üçin şunuň ýaly adamlary getirýär. Ýa zaýalanan çağalar, çağalygynda zaýalanan adamlary baş edip getirýärler. Soraýarlar o ýa neme döwründe hiçmi gowa adam ýokdy baş tutan ýa kommunizm döwründe diýip. O gowa adamlar getiren oklar birinciden. Ýalňyşlyk bilen gelse-de uzak duran ok aýyrýarlar. Şunuň ýaly Niyazow ýaly adamlary getirýärler. Beýnansapda. Ýadyňyza ne salyň Gurban Sultanyň nemelerine. Soň ýene bir gyzykly bir zat bar. Şu wagt aktivistleriň nemelerini aňyrsyn bersine izarlanamam gelýär-de. Nerden çykypdyr, nädipdir. Şolaryň ham köpüsünük şeýle de ýa ejesi tarapy şeýle köçelerde ýetişen ýa-da öz ogru jümri bolup narkotik işler bilen gyzyklanyp ýören adamlar birden o aktivist bolup hak talap edýän bolup çykýarlar. Olaryň hem geçmişlerini, nemelerini bilýäs. Ýöne gerekli däl görýänimiz üçin o çykaryp aýdamyz ýok. Ýöne Niyazowyň meselesi başgaça. Bir ýyl garaşdyk gynä. Nämäniň özleri çykarmaly Azatlyk radiosu. Näme üçin çykaran ok? Bar olarda şu dokumentler. Bar zat näme üçin çykarmaýarlar? Bar dokumentler çykmaly. Köp zatlar o biz etmelimi ýa jurnalist bizmi hana ol ýa Bel Sapar bar jurnalist olaryň bilýär ýa
Şolaram işläp gören döwründe Azatlyk Radiosynyň eline tapşyrýar Halmurad aga şu dokumentleri berýär. Çıkmaýar ýöne, çıkarmaýarlar da. Soň ýa türkmen başlyk meselesine gelen wagtda türkmene bir baş gerek däl. Ýa bu bolmajak bir zat. Ya näme biz orta asyrlarda mı? Ya 2000-3000 ýyl mundan öňe ýaşapýarys. Yani baş diýilen näme? Söz o tarihte galmaly söz bu günümizde. Ýurdun, döwletiň nemesi dolandyrylşy, alyp barylşy formatlary ütköş. Gelýän 20-nji asyryň 21-nji asyr diýip aýdaldy. 21-nji asyrda alýan türkmen baş diýen ýöne ejesem o kürt. Ne? Ejesem kürt. Kakasynyň kimdi näberli meniň pikirimçe. Näme gerek ýa-ni bu zatlar? Ruhnama ýazyp, onuň bir giden ruhnamasyny okutturup, çağalar zaýalap beýinlerini. Ya bunun Niyazowyň çağalygy bir adaty nemede geçmedik. Şonuň üçin hem ýa-ni kelle gowy işlemeýär-de. Şunuň ýaly bolar bolmaz işler edýär. Soňky ogly iň kiçisi diýär-de. 42-nji ýylda dowulan. Bakasam 42-de uruşda ölen. O nädip bolýar? Niyazowyň öz ýa-ni Saparmurat Niyazow Atamuradyň ogly bolup biler diýip kabul edeli. Onda iň kiçisi şonunky däl bolýar-da. Han göreli iň kiçisiniň suratyny şu taýlarda ýa-ni bardy. Däl şundan. Iň kiçisi. Şeydi bu zatlary nemetmeli? Diýleşler, ýani bilmeli, biz hakymyz bar onu bilmäne. Olnur Çareýew bilýär tüveleme. Ben dogry aýtsam o kän gyzyklanyp göremek şularyň nemesi bilen ýöne ilkinjileriň içinde bolup şu maglumatlary o ýetirýändigimize beýenýän. Ine buňa da illüstrasiýa diýilýär. Diýleşler. Illüstrasiýa diýilýär bu zada. Ýani tarih bilen yüzleşmek. Bu gaty ýakyn tarihimiz o, yüzleşýänimiz biz. Ýurda barsak 1000 ýyllyk tarihimiz bilen yüzleşmekçi. Ýani şoňa da hem düşünjämiz hem ýetýär, hem aklymyz hem ýetýär. Biz 1000 ýyllyk tarihimiz bilen yüzleşmekçi. Diňe Sowet Ors döwrüniň däl şoň üçin ine illüstrasiýadan gorkýandyklarynyň hem sebäpleri şu. Her bir nemäniň şuňa benzeş mundan hem beterleri orta çykmaly. Köpçüligi aýdylmaly. Seretseňiz hamaly ýanky Gurban Sultan bir ýanky perişte asmandan düşen Niyazowy dünýäge getiren ol näme meňzeýär-de. İsa peýgamberiň hekaýesine meňzetjek bolupdyrlar. Dünýä o Saparmurat Niyazowy getirip özüni gurban edip ölüp giden Niyazowam geldi o türkmeniň başy boldy soňunda halas etdi ýurdu diýilen bir hekaýe yazacak bolýarlar-da. Ediljek bolýan zat şol.
Yine şunu yalı adamlar gorayalar. Men erte ya da bir gün saparağını alıp çıkacak ekrana iyileşler yine. Saparağının maşgalası bilen o eğer özü razıçılık verse Saparağının maşgalasıyla Niyaz'ın maşgalasını deňeşdireli. Yine olara Niyaz we gahrman olup öldü. Daba Saparağının ýa-da bilýäňiz 25-nji noýabr meselesi diýip näme etdiler. Ertir ýa-da bir gün. Daba deňeşdirerse o kiçijek bir illüstrasiýamyz bolsun. Bolýan zatlar. İyileşler, sağ olun, men bunu paylaşacak. Sizin bilen şunun içinde paylaşarım. Ondan soň sizem paylaşın, o düşündürün yine Niyazowyň hakykaty, o Berdimuhammedowylaryň bundan beter bolmaly demeleri. Ýöne o wel saparda şol kaseta bolmaly. Yine kasetany paylaşsın. Garagol wel sapar. Garagol bilýä hemme zady. Yani nemeden bak. Onun yerine bizim karşımızı işlemeyin. Has makul görýän olmaly. Bolýa, sağ olun. İyileşler. Like basmağımı ýadyňyzdan çıkarma. Gat möhümdür. Ýaýramasy üçin videolarym. Bu video hemmekime değişli. Bolýa, sağ olun. Görüşýänçäk ýene-de.